بسم الله الرحمن الرحيم. حيث bir insan özüne zalim bolýar. Zalim ol bir adam ike özüni cennetten mahrum etse ey musulman Allah. Zalim özüni zulmeden adam ol bir adam ike Hudaýa yetmeden özüni alyp galsa bir näçe dünýäň watlary sebepli özüni hedef asli hilqatinden yaradılışından hedefki Allah'ını tanımak ve Hudaýyň rızaýetiniň ýerine düşmek özüni şu zatdan alyp galan adam wakaen özüni zulmeden adam şu. Sen hedef asliňma bir yaradylşyňma näme dip yaradylyň? Bir ýurdin ki sana cennet bermejek bolsalar, bir ýurdin ki seni cehenneme oklajak bolsalar, bir ýurdy ki sen öz halykyny, öz Rabbyny, öz yaradanyny tanýara goýmajak bolsalar, o ýurtda sen näni özüňi gurbany edip, oglallaryny gurbany edip, olada ahiretin gurbany edip o ýurtda galmak, men dogan garandaşymma, men bulada işimma, şoglumma, men bulada wenan oglanyň şogum näzir äpberip gideýinlik galmak, yani şyratlar gurbany etmek, ebed cennetin içinde ýaşamak jaý bilen bile Wakan aya zalim diýmermi? Bir 5 günlük dünýä üçin ebed özüni harabaýa oklasa, ebed özüni dargatsa, Sa'diya hubbe vatan gerçi hadisa sahih natavan mort besahti ki men inzazada am. Dogry ýurtda bir gowjay Göbekkan damanjay öz ata baba kakan obasy dogun garandaşlaryň baýer amma şolada seni bagat şekenjeler berip durjak bolsalar gol gülüň awy boljak bolsa näme beýdasy wa watanyň dipdir Sa'diya hubbe vatan gerçi hadisa sahih natavan mort besahti ki men inzazada am. Men bulady Dünya gelen jaýym, göbekkanym daman jaý, men bu ýurtdan gidip bilmeýän diýmeň manasy ýok dipdir. Wagty ki sen bu ýurtda Hudaýyňdan alyp galjak bolsalar, öz yaradylygyňdan hilqat hedef asliden alyp galjak bolsalar, biz öz diniň bilen musulman ýurtlara garşy gaýtmaklyk bir ferize ilahi boldy musulman Allah. Hemsenani ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiramlaryň eden işi. Tarih-i İslam'da yani ümmeti İslami, ümmeti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ilk evvelin muhacir ve hicret eden Peygamberimiz ve sahabalar. Ondan sonra kan yurtlar bolupdyr, kafirin yani hucumu bolup, kafirin şu ýurtlary eziýeti bolup, kafirin tasarrufatlary bolan soň öz ýurtlaryny äpberip de hicret edip gaýdypdyrlar. Kan ýurtlarda. Inkolokon mesali öz ata baba kakylarymyz wagty ki Şurawi, Orsiýany gaýrak Türkistana, Türk ýurtlaryna däni dofulup hemle edip ya kafirçilik bolmaly, ya ölüm bolmaly dip milleti bu kadar gyryp Qurancırane verip näçe milyon musulmanlar fakat Allah diýýärligi direkli, namaz okuýarlygy direkli Quran kafirler şol ýurtlary hemle edende wagty ki o ýurtda qalallah qalar Rasul tätil bolandan soňra wagty ki mesjidler ýykylandan soňra biziň ata baba kakylarymyz biz bidinlige razy bolup bilmeýäs, biz namysymyzy kafirin eline berip bilmeýäs. Biz soňraky önüp öşüýümiz şu kafirlaryň eline galsa näme bolar kadipdäni öz näçe mal mülklerini äpberip de hicret etmepdirlermi? 300 diýetini äpberip gaýdan adamlar bar. Hicret diýäni şey öz mal mülküni äpberip gaýtmak. Fakat Allah'ın rızaýety üçin, fakat ahiret üçin, cennet asli watan üçin. Adamın asli watany bir dünya değil ha. Asli vatan cennet. Hemmemiz cennetten dünyaga mihman bolup gelipdir.
Biz asli vatana karşı hicret etdik. Eğer kafirlerin elinden musulmanlığın yurduna karşı hicret eden bolsak, bapayı piyada, eşekli, ulug'li, necha hagulluk yol edip, qaydıptırla, hicret deyarlar şuna. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.